Musulmanlar Qurban bayramı diýilip tanalýan Eýl al-Adha bayramynyň ilkinji gününi belleýärler. Kyrgyzstanda 80 000 adam paýtaht Bişkegiň merkezi meýdançysynda geçirilen bayram namazyna gatnaşdy. Owganystanyň paýtagty Kabulda prezident Hamid Karzai Qurban bayramy bilen bagly eden çykyşyndan peýdalanyp Talabanyň liderlerini zorlukdan el çekip parahatçylykly gepleşiklere gatnaşmaga çağırdy. Qazaqstanda adamlar bayramçylyk münasibetli qurban edilen mallary Almaty regionunyň ýetimler öýlerine eltdiler. Qurban bayramynda öldürilen mallaryň eti adatça garyplara ýa-da ýetmezçilik çeken adamlara paýlanýar. Moskwada Qurban bayramy münasibetli merkezi mesjidi 100 000 musulman ýygnansanda polisiýa ýokary huşgarlyk derejesinde boldy. Bayramçylykdan 2 gün öň Orsetýa milletçileri tarapyndan migrantlara garşy hüjüm amalaşyrylypdy. Azerbaýjanda ykdysadyýat boýunça öňki minister Farhat Aliýew we onuň dogany Nevit kampaniýasynyň öňki müdiri Raifik türmeden boşadyldy. Prezidentiň Qurban bayramy münasibetli eglan edilen günä geçişinde jemi 150 goly tutup azad edildi. İki dogan maliýe jinaýatçylyklarynda günälenip 2005-nji ýylda türme hökm edilipdi. Makedoniýada opozisiýanyň müňlerçe tarapdarlary Skopje'niň sudunyň öňünde protest geçirip, Wienada tutup edilen ýerli siýasatçy Miroslav Sipoviçe raýdaşlyk bildirdiler. Sipoviç döwlet puluny bir kanun sowmakda we wezipesinden hyýanatçylykla peýdalanmakda aýplanýar. Emma onuň tarapdarlary aýplamalaryň siýasalaşdyrylandygyny aýdýarlar. Gürjistanda kör ýa-da gözleri gowy görmeýän 20 çemeti adam Tbilisiň merkezinde demonstrasiýa geçirip Ak Hasa adly halkara howpsuzlyk gününi bellediler. Protestçiler transportyň we şäher infrastrukturasynyň gowlandyrylmagyny we kör adamlar üçin has oňoýly edilmegini talap etdiler.